Şu gün men Türkmen hökümetine karşı çağırış ılan edin. Türkmen hökümeti şu nişanın näme aňladygyny götüňiz gowy bilendir. Separatist baydagyny biz kabul etmez. Şu gezegem men ýörüýte çykyşymy transnasional repressiýalar bilen bagly meseleler hakda we de biziň repressiýalara karşı görüşimizi ılan etmekte çıkış edecek. Salam, men Çemen Örü. Köpüňiz meni tanýaňyz. Türkmenlerde baydagy başaşak goýanyndy bir hökümetiň, häkimiýetiň öz halkyny, öz watanyny, öz ülkesine karşı uruşy başlandygyny aňlady. Şu gün men Türkmen Yurt kanalynda Geldi Karizowyň ogly Dawuda bolan hüjüm barady video gördüm. Bu meni gynandyrdy. Näme üçin? Sebäbi 2 ýyl bolay mundan öň Amerikada uran urazgylyjyň geleni barada maňa habar berdiler. Ol hakda maglumatlar ýygnap başladym. Şonda men şeýle zatlar boljagyny duýdum we bu zatlary men registrasiýa edip otyrum. Aýdyşym ýaly. Ene şeýle atakalar, agressiv, transnasional repressiýalar Amerikada da indi başlady. Hökümetiň biz barada dürli maglumatlar ýygnap oturany barada, dürli işleri edip ýören barada men haçan eýýän bilip oturşym. Birinciden studentlary bular özleriniň daşyny ýygnap başladylar. Bu işlere meýam 10 ýyldan bäri edip otyrlar. Şu wagt men dolu atlaryny zatlaryny açyp oturmaýyn. Ýöne bu işler eýam haçandan bäri öz köküni alyp otyr. Bir hökümete duýduruş. Siz bizi gorkuzyp bilmersiňiz. Ol bir. 2. Biz size karşı görüş indi öňküsinden güýçlendireriz. 3. Siziň atlaryňyz Dewran bolýarmy, Şöhrat bolýarmy, Aman bolýarmy? Siziň hemmäňize men gowy tanýan. Başga atlarym men gowy tanýan. Biznesmen bolýaňyzmy siz? Student bolýaňyzmy siz? Kim bolsaňyz boluberin. Şeýle transnasional repressiýalar bu yerde geçmez. Biz indi bu atları Kongressa, Freedom House'a, Human Rights Watch'a ve şeýle dürli guramalara, institutlara açyk ýetireriz. Siziň beýle işlemiz hapa, agressiv hüjümlemiz ýönekey geçmez. Bizi gorkuzyp bilmersiňiz. Biziň özümizem size karşı siziň etişiňiz ýaly öz işlemiňizi, öz hereketlerinizi, öz siziň haramçylygyňyzy iki döp iziňize bereriz. Çeýnersiňiz. Soňky herekette siz Merdan Muhammedowy Türkiýeden alyp gitdiňiz. Şonda siz aktivistler gorkuzarsyňyz diýdiňiz. Siz gaýtan meni gaýtardyňyz iziňize. Özüňize garşy. Açyk men ondan hem beter öz hereketlerimi güýçlendirerim. YouTube'da çykyş ederim köpürak. Telegram kanalyny açaryn da başlaryn. Halka da şol Telegram kanalyna goşulmak çağırış. Size yurt gerek bolsa, ülkäňiz gerek bolsa, birleşme hereketler gerek bolsa, goşulun. Men şu ýerde şu Telegram kanalyň adyny, maglumatyny, yorumuny
hükman koyuyorum. Haysiňizde bize maglumat bar bolsa, başga adamlar, başga repressiýalar, başga zat näme bolsa da bolbersin, getirip durun. Ve de şol kanalda aktiv hereketler özüňizden goşun. Başlaly halk, başlaly adamlar. Indi diňe şeýdip şu haram hökmeti biz yeňip, döwüp ýok ederiz. Bizim yaşlarımızı size yam öldürdünüz. Geleceğini elinden haçan alanınız. Biz yaş vakti qali şu hareketler başlaptı. Bizden soramadınız. Bizim öz yurdumuzdan siz çıkardınız. Yöne biz öz yurdumuzu öz yüreğimizden çıkarmadık. Bizim yüreğimizdedir o. Türkmen iyili biz. Türkmeniya bizim yüreğimizdedir. Türkmeniya bizim özümüzdir. Siz bizden bizim yurdumuzu alıp bilmersiniz. Bizim yurdumuz hemişe bizden olar. Yurdumuz içinem biz halk hemişe görüşürüz. Halkımız içinem, her adam içinem. Siz şeyle hareketleri hemme yerde edip bilersiz deyip oyladınız, pikir ettiniz. Şimdi göreli. Hükmet, yalakalar. Serdar Berdimuhamedov. Urqaçatan, haram enelerinizsin. Mankurtlar siz. Size karşı bizimle devam ederiz. Görüşmemize. Amerikanlarda şeyle bir sözler var. Lose a battle, win a war. Belkim siz kiçik söveşlerde edip bilerinizi edendirsiniz. Yöne, uruşu kimin yeneceğini inni siz özünüz görürsünüz. Götünüz qoğup bilip oturundur. Näme bolacağını. Siz halkı indi bir kondisiya getirdiniz. Siz halkı özünüz birleştirdiniz. Siz bizim hemmemizi bir topara indi uyuşturdunuz. Hükmet hanı bakalı. Hali sizi yıkarsam referendumum geçireriz ve açık Türkmeniyanı bir gün nesip edeni ıglan ederiz. Yurt Türkmenlinki, yurt Türkmen halkınki. Ol yurt için bizim hemmemizden bile tin özümüzü, işimizi ve canımızı veririz. Bize hali nesip eder öz yurtumuza qaytmak ve bağıtlı Türkmen açık yurtta yaşamak. Hemmemiz bile bunu ederiz. Hiç kimi siz korkuzup bilmersiniz. Hiç kimin sesini siz yatırıp bilmersiniz. Merdan Muhamedov bolsun, Azad Isakov bolsun, Devran Mamquliyev bolsun, Cuma Sapar bolsun Türkmen. Tapavut yok. Oraz Rozgeldi Çöleyev bolsun. Yerini yıktınız mı? Ornuna onsu gelir. Qaytam siz bizi köpeldip güç ettiniz. Özünüze karşı bize de kömek. Başlalı Türkmenler. Telegram kanalına gelin. Men şu videonun aşağında yorumunu koyuyorum. Bütün dünya yalqımlı salam ve sağ olun. Bu salamı men dünya ve halka bağışladım.